Şu adatlyk radiosynyň ine şu programmasy var. Bu diňe siz bilen geçirilen interview däl. Bunyň içinde diňe sizin beren interviewňyz diňe bir bölejigine bar edi. Ýöne näme üçin adatlyk radiosy şonu reklam edýär. Men adatlyk radiosynyň içinde 10 ýyllar bir işläp gaýdan adam hökmüne aýdaýyn. Siyasi şahsiýetleň reklamasy gadagan, reklam etmek gadagan, interview alyp bolýar. Ýöne biriniň sugrotany alyp şeýdip bara programmaň ýüzüne basyp goýmaklyk 23 minutda. O programmaň ödem tutuşlugyna ol adama bagyşlananam däl. O tutuş ýepden jemine bagyşlanan. Ýöne şo taýda bir siyasi liderleň birini alag etdiň şeýdip sugrotyny ýelmäk goýmaklyk, reklam etmeklik bolýar. Menne sonra ýa-da çykdy. Näme üçin Amerikan radiosy şeýdip şo tutuş opozisiýon liderleň içinden bir aýal maşgalany aldy da şeýdik goýdy öz programmasynda surat edip goýdy. Menem şoň üçin ýanky ýaly ýörüýte post ýaratdym. Ona men gildiğini yaratmadım sizin arkanızdan. Yürüte yaratdım. Ben öz fikrimi aýtdym. Şu ýöne ýere edilen ok, şu taýda Amerikan siýasatçylarynyň inçejik güýpleri oýnaýar diýdim. Olam görünüp dur. Men ýene bir gede gaýdýan, radioda 10 ýyllar işleýän adam hökmüne aýdýan. Hiç bir siýasat şahsiýetiň, siýasata goşulyp beren adamyň suratyny reklam etmek bolanok, ýanky ýaly suratyny bir programmaň ýüzüne goýup beýleki jurnalistler, beýleki opozisiýnerlere adatlyk radiosyny tankytlap otyrlar. Ödem köp zatda aýdylýan tankytlar, ýerlikli tankytlar. Sizin bir söz eşdilen ok adatlyk radiosynyň edýän işinde kemçiligi bardygy barady. Bir söz eşdilen ok. Näme üçin? Sebebi Amerikanlar sizi öňe sürýär proekt hökmünde. O proyektiň içinde adatlyk radiosy bar. O proyekte de esasy gural hökmünde näme bolanylýar? Adatlyk radiosy bolanylýar, şol sizi reklam etmeli. Ana göze görünmeýän, köp adamdan gözüne görünmeýän inçejik güp diýenim şol. Siz adatlyk radiosyna goramly, eger bir tankid edýän bolsa da hüjüm etmeli, şol tankid edýän jurnalistler şol materialyny aýrar etmeli sizin gruppaňyzdan. Oň öwüdüne döňsen adatlyk radio sizi reklam etmeli, sizin suratyňyzy alyp şeýdip, hepden synyna şeýdip ýelmäk goýmaly, sizin suratyňyzy reklam edip. O metoda näme diýilýär? Psikologiyada NLP diýilýär. Neurolingvistiskiye zaprogrammирование diýilýär. Adamyň aňynyň çuňlugyna suratlaryň üstü bilen, herki şekilleň üstü bilen şu şahsiýeti kabul etdiýip goýmaklyk bolýar. Psikologiyada. Ol ulanýan teknologiýa, siýasatda da. Sosial alymda da. Men şonu öz gözüm bilen görüp duram, şu adamlara düşündirjek bolýan kimdigini. Amerika halkyň aladasyny diýen adamy gollaýanlar diýip pikir etmem. Amerika men şu Amerikan radiosunda işleýänden soň bilýän öz tejribemden yaramadyň içinden yaramadyň taýlaýanlar.